sevan adamlar. Yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň hemde Gurbangul Berdimuhamedov adyna gowanarlyga mätäş çağalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýanynaky Ýaşullar Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Aşgabat şäheriniň güni hemde Gurban bayramy bellenildi we beýlek habarlar. 25-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Taňrygoly Atahallyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barýan işler bilen baglanyşly meseleleri garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsimlerin owa hojalyk işleri barada hasawatlar berdiler. Mundan başga da welaýatlarda çağalaryň tomutky dynjalyşy mewsimine we mukaddes Gurban bayramy münasibetli geçiriljek meden köpçüliklerin çärelere taýýarlyk görülüşi barada hasawatlar berildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňler häzirki wagtda dowam edýän mewsimlerin owa hojalyk bilen baglykda degişli tawşyryklar berdi. Şeýle hem çağalaryň tomutky dynjalyşy mewsimine hemde mukaddes Gurban bayramy münasibetli geçiriljek meden köpçüliklerin çärelere gowy taýýarlyk görmek tawşyrdy. 25-nji maýda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhamedov holding kompaniýalar toporunyň dolanyrjylaryň geňeşiniň başlygy Ahmet Çalygy kabul etdi. Söhbetdeşligiň barşyny Türkiýeli işe we ýol başçylyk edýän kompaniýasynyň Türkmenistana alyp barýan guruluş işleri barada maglumat berip, möhüm ähmiýetli taslamalar durmuşa geçirmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin hoşallygyny bildirdi. Türkmen halkynyň milli lider kompaniýanyň ýerine ýetirýän işlerini mundan meýlekde täze tehnologiýalary we innowasion enjamlar giňden ulanjakdygyny berk anam bildirdi. Ahmet Çalyk bildirilýän ulanam üçin hoşallygyny beýan etdi hemde kompaniýanyň geljekde de öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşjekdigini inandyrdy. Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň raýysy Rustam Minnixanow Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhamedow Türkmen halkynyň adyndan iýberen Alaway hemde Alaja atly arasynda ganyly tohmetler goşurly. Tataristan Respublikasynyň başlygy Türkmen tarapyndan goşurulan Alaway hemde Alaja atly Alawaylary aýratyn hoşallyk hemde ruh welentlik duýgusy bilen kabul etdi. 23-nji maýda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen halkara parahatçylyk, howpsuzlyk we durnukly ötüş işini gollamakda hemde berkitmekde bitaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamasyna bagyşlanan maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyny Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň parahatçylyk we bitaraplyk kafedrasynyň müdiri Aksultan Ataýew UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toporunyň jogapkär sekretary Çınar Rustemowa Birleşen Milletler Guramatynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hemişelik wekili Narina Sakyan, Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçisi Sizi Şumin, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň ilçisi Elizabeth Ruth, şeýle hem Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýada öňüne alýan diplomatiýat boýunça Sewit Merkeziniň adam hukuklary boýunça geňeşçisi Armand Spupolsk çykyş etdiler. Çykyşlaryň dowamyna Türkmenistanyň Sewit we halkara parahatçylygy, durnuklylygy hemde durnukly ötüşi üpçün etmekden ýygy derli döredjilikli orny aýratyn ümit çekildi. 26-njy maýda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhamedow ýurdun halk maslahatynyň hemde Gurbangul Berdimuhamedow adyna gowanarlygy mätäş çağalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýanynaky Ýaşullar Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu ýurdun ýaşullarynyň gatnaşmagyna geçirilýän wagt nesihat işleriniň netijeleri we insanperwerlik ýörelgelerini giňeltmegiň esasy ugurlar aral maslahatlaşyldy. Mejlisiň dowamyna halk maslahatynyň diwanynyň iş dolanyrjysy Bazarow häzirki wagtda ähli welaýatlarda we Aşgabat şäherine karar bilen bellenilen Ýaşullar Geňeşiniň agzalarynyň bardygyny belläp, Arkadaş şäherine hem münasip wekilçilik etjek ýaşuly agzalar barada gahrman Arkadaşdan öz maslahatlaryny bermegini haýyş etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Ahal welaýatyna wekilçilik edýän Arkadaş şäheriniň ýaşaýjysy Täşliýewiň şol bir wagtyň özüne
Arkadaş şäherine hem wekilçilik edýändigini aýdyp, özüniň hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýolbaşçy hökmüne Arkadaş şäherine wekilçilik etjekdigini bellädi. 26-njy maýda häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň başlyklyk edýän Hytaý Halk Respublikasynyň Daşary işler ministriniň çaýklygy boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň maksatlaryny we ýörelgelerini berjaý etmek hemde Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi orunyna esaslanýan halkara ulgamy berkitmek atly ýokary derejeli açyk pikir alşmalaryna gatnaşdy. Türkmenistanyň adyndan çykyş eden Daşary Siýasat Edarasynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň parahatçylygy, ynanşmagy we öňünalş diplomatiýasyny ilerletmäge, şeýle hem halkara gatnaşyklaryny Birleşen Milletler Guramasynyň orunyny berkitmäge gönükdirilen Daşary siýasat ugruna ýygyderli durmuşa geçirýändigini bellädi. Hususan parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly durmuş ykdysady ösüşiň özara baglanşygyna esaslanýan ösüş arkaly parahatçylyk başlangıjy we durnukly we gapma garşylyksız ösüşiň esas hökmüne güýç ulanmakdan ýüze urup, gepleşikleri ileri tutýan dialog parahatçylygyň kepil başlangıjy bellenildi. 27-nji maýda Türkmen halkynyň milli lideri Hacı Arkada Gypçakdaky Türkmen naşynyň ruhy mescidinde Gurban bayramynyň başlanýanyny alamatlandyran bayram namazyny okudy. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Ýaşylar Geňeşiniň agzalary we daşary ýurt diplomatlar bilen birlikde Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Tapar Murat Niýazowyň we oň maşgala agzalarynyň aram tapan ýerine bardy. Bu ýerde merhumlaryň jaýynyň cennet, ruhlarynyň şat bolmagy dilek edilip aýat okuldy. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine mescidiň guruluş işleri bilen tanışdy hemde täze şäherde ýerleşýän Merkew Medeni Diýenjalş merkezine gurbanlyk sadakasyny berdi. Ahal welaýatynyň imamy teberek çykyp Hacı Arkadaň berýän gurbanlyk sadakasynyň kabul bolmagyny dilek etdi. Galkynyş milli atysynäk oýunlar Topor Istanbul'a geçirilen 8-nji Halkara Etnosport Medeniýet Festiwalyna gatnaşyp, bu ýerde dünýäniň köp ýurtlaryndan gelen wekilletler bilen bir hatarda türkmeniň atysynäk oýunlar sunugatyny görkezdiler. Dünýäniň 24 ýurdundan müňden gowrak wekilleriň gatnaşmagyna geçirilen Halkara Etnosport Medeniýeti Festiwalynyň jemleýiji güni festiwala gatnaşyp ýokary derejeler görkezen toporlar syýlaglandy. Galkynyş milli atysynäk oýunlar toporuny festiwalyň ýapylyş dawarasynda da möhüm orun berildi. Topor festiwalyň ýokary derejeli şahadatnamasyna hemde medallara münasip boldy. 25-nji maýda Türkmenistanyň ähli mekdeplerine soňky jaň dawarat geçirildi. Geçirilen dawaraly nizamlarda mektep uçurumlaryny muallimler, enatalar we yerli häkimiýet edaralarynyň wekilleri gutladylar. 2025-2026-njy okuw ýylyna ýurdun okuwçylary halkara we milli bätleşiklere gatnaşyp, köp sanly altyn, kümüş we bürünç medallar münasip boldylar. Bilim ministrliginiň maglumatlaryna görä, şu okuw ýylyna Aşgabat şäherine 12851, Arkadaş şäherine 237, Ahal welaýatyny 14337, Balkan welaýatyna 8680, Daşoğuz welaýatyna 23798, Lewap welaýatyna takminan 23700 we Mar welaýatyna 25000-den gowrak uçurum mektep tamamlady. 24-25-nji maýda Türkmenistanyň paýtagtyna Ak şäherim Aşgabat 2026-25-nji halkara tergis we maslahaty geçirildi. Däp bolşýaly Aşgabatyň gününe bagyşlanan bu forum şäher ösüşi, binaýarlyk, düzüm we maýa goýum hyzmatdaşlyk meselelerine gönükdirilendir. Şu ýyl forum binaýarlyk, innovasiýalar, durnukly ösüş şygary astyna geçirildi. Forumyň maksatnamasyna resmi açylyş dawarasy, halkara sergi, Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly we akylly şäherler ösdürmek boýunça ýokary derejeli tegelik stolu Aşgabat 2045 strategik plenar meclisi, şeýle hem B2B we B2G formatlaryna iki taraplaryň duşuklar girdi. Aşgabat 2045 meclisine paýtagtyň sanylaşdyrylan we ekologiýa ugurly şäher hökmündäki uzak möhletliğin ösüşiniň esasy ugurlar ketgiýetlenildi. Çäklerine Türkmenistanyň hökümetiniň, häkimlikleriň we daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna resmi namalara gol çekmek dawarasy boldy. Alalaşyklar sanly tehnologiýalar, energetika, ulug, agyr senagat we şäher düzümi ýaly ugurlary öz içine aldy. 25-nji maýda Türkmenistanyň giňden bellenilýän Aşgabat şäheriniň güni münasibetli paýtagtyň bagtyýarlyk hemde berkararlyk etrawyna özüne ähli amatlyklar jemleýän köp gatly we kottej görnüşli ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş dawaralary boldy. Berkararlyk etrawynyň çägini bir sany 5 gatly 60 öýli hemde bir sany 5 gatly 80 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň bagtyýarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplumyna bolsa Aşgabat şäheriniň güni münasibetli bir wada 2 gatly 5 otogly 78 sany kottej görnüşli ýaşaýyş jaýlary
ýerleriniň açylşy boldy. Muňa özi ýurtda halkyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanyrlýanyň nowatdaky suwtnamasy boldy. Açylş dawaralary medeniýet we sunugy saatlarynyň aýdym sağly joşanly çykyşlar netijesini ýokary ruh welentlige eýe boldy. Dünýä täzelikleri Amerikanyň Ilat ýazyw boýunça edarasynyň muallimlerine görä 2050-nji ýyla çenli Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ak ýagy väl Ilat ilkinji gezip köplügi emele getirer. Bu döwre çenli ak ýagylaryň sany 47 göterme, 2060-njy ýyla 44 göterme çenli azalyp biler. Deňeşdirmek üçin 1980-nji ýyla ol Ilatyň 80 götermini eýeledi. Muňa halkara we içki migrasiýa şeýle hem doguluş pese gaçmak sebäp bolar. Häzirki wagtda ak ýagy dällerin 6 ştatda agdyklyk edýän hasaba alındy. Olar Hawaii, Kaliforniya, New Mexico, Maryland, Nevada we Texas. Öňdäki 20 ýylly ak ýaglar ýene 10 ştatda, New Yorkda, New Jersey'de, Connecticut'da, Delaware'da, Florida'da, Georgia'da, Arizona'da, Illinois'da, Oklahoma'da, Washington'da azalar. Umuman 2060-njy ýyla çenli aklar 24 ştatda azlyk ýa-da şoňa golay ýagdaýda bolarlar. Büyük Britaniýanyň Londondan soňra ikinji ýer şäher bolan Birmingham asly Pakistandan bolan Zakir Chowdhury häkim bellendi. Ol şäheriň taryhyna ilkinji musulman ýolbaşçydyr. Geyo News teleýaýlamy Chowdhurynyň şäher geňeşiniň binasyna geçirilen wezipä girişmek dawarasyna musulman dinlarynyň täze ýolbaşçynyň saglygyny we işine üstünlük diläp doga okanyny habar berdi. Birmingham soňky 10 ýyllyklarda göçüp gelýänleriň köp bölmegi sebäpli düýpli özgördi. Häzir şäheriň ilatynyň agramly bölegini Günorta Aziýanyň göçüp baranlary we musulman jemagatynyň wekilleri tutýar. Büyük Britaniýanyň paýtagty Londona hem 2016-njy ýyldan bäri Pakistan asylly musulman häkim Sadyk Khan ýolbaşçylyk edýär. Sport täzelikleri Türkmenistanly Turgan Alparslan Begenji Vietnamyň Da Nang şäherine geçirilýän erkin göreş boýunça ýaşlaryň we ýetkinjekleriň arasyndaky Aziýa çempionatyna çykyş edip 23 ýaşa çenli turganlaryň arasyna Aziýanyň çempionu boldy. 86 kilograma çenli agram derejesinde ýarşa gatnaşan türkmen pehlwany finalda Kazakstanly Avlayxan Üzembaýewiň üstünden 10-0 hasabyna wagtynyň arasynda ýeňiş gazanyp tehnik artykmaçlygy boýunça bäsleşini ýeňmegi başardy. Bu agram derejesine birinci medallar Hindistanlı Mor Sachin ve Koreya Respublikasynyň wekili Tebin Kim munasip bollar. Ýaşlaryň we ýetkinjekleriň arasyndaky Aziýa çempionaty 23-nji may 1-nji iýun aralygyna geçirilýär. Oňa Aziýanyň 25 ýurdundan we sebitinden 900 golay turgan gatnaşýar. Pirey şäheriniň Olympiakos basketbol kluby 2025-2026 mewsüminiň Euroligasynyň çempionu boldy. Afinadaky Telekom Center Athens arenasyna geçirilen final duşugyny Grek kluby Madridiň Real toporny 92-85 hasabyna ýeňdi. Dörtleriň finaly ýarşyň netijeleri boýunça iň gymmatly oýunçy diýen hormatly ada Olympiakos toporynyň fransuz goragçysy Evan Fournier munasip boldy. Bu çempionluk Olympiakos klubynyň taryhyna 4-nji 2012-2013 mewsüminden bäri bolsa ikinji çempionluk boldy. Euroligada iň köp çempionluk gazanan klub hökmünde rekord ýeni-de Real toporyna degişli. Olaryň hasabyna 11 çempionluk var. Mehriban adamlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan dogrulygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarma, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.